Nemede piyada koşunda oldu ettim. Bir hota diýerler. Tawtygym döwür bir äki diýerler. Her gün şol tewerapdaky owa bolsun, etrafy bolsun nemeler gelýär. Kimin gektarlary bar bolsa gelýärdi. 10 sana, 20 sana sallat ýerler, typ alky diýerler. Çastın içine. Indi men bu taýba bilen neme bir diňe tawtygym döwür. Ýöne şol döwürde nemeler hem bar. Hekimlik çast diýip nemeler bardy. Olar diňe işçi. Olar hiç ile bir yara ne bir avtomat sattı. Olar adam görmedik. Ellerine diňe bir balta görenler olar. Bizler son ne bilen emelde bolsa bir foto bolsa bir ýylla bir gelip uçup galat görnüm. Men yaragylat gördük de okomatik gördük. Olar näme, o näde watan goramaly olar. Avtomat salanoklara wapça hiç görmedik bereme bar ekeni.